Ягмурова Умида. Mozır şäheriniň Ivan Petrovich Şamyakin adyndaky Döwlet Mugallimçylyk Uniwersitetining Filologiya fakultetiniň 3-nji ýyl talyby. 2 ýyl mundan öň men Mozır şäherine okuwa geldim. Bu ýerde meni öz dostlarym garşy aldylar. Men Belarusiýada okaýanyma ören begenýän. Her gün uniwersitetde geçirilen günlerimiz bize diňe bilim bermän, eýsem ýaşaýşy bolan höwesi artdyrýar. Men bu şäheriň owadan ýaşyl köçelerini haladym we bu şäher Belarusiýa döwletiniň iň gadymy şäher hasaplanýar. Biz okumak bilen çäklenmän, okuwdan daşary öz wagtymyzy peýdaly we şatlykly geçirýäris. Öz ýurdumyzyň milli naharlaryny bişirýäris. Sportyň voleybol, futbol görnüşleri bilen meşgullanýarys we uniwersitetimizde geçirilen medeni çärelerine gatnaşýarys. Men şu üniversitede okap öğrenme Boysanyan begenyan. Hoş geldiňiz bizim Ivan Petrovich Şamyakin adyndaky Mozır Döwlet Mugallimçilik. Hoş geldiniz. Добро пожаловать.